Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, hay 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 bala. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, hay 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 bala. Bu gece toylu gece atan seni bağladı. Ülkemi kestimeler bilmem bugün de atladı. Bu gece toylu gece atan seni bağladı. Ülkemi kestimeler bilmem bugün de atladı. Atan kuvanar, anan kuvanar. Görünmeyecek düşmanlar otta yanar. Atan kuvanar, anan kuvanar. Görünmeyecek düşmanlar otta yanar. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 hay bala. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 hay bala. Atasını herkes şu oynap yürgen toy bala. İle yurta gerekli bir yigit olsun şu bala. Atasını herkes şu oynap yürgen toy bala. İle yurta gerekli zor yigit olsun şu bala. Atan kuvanar, elen kuvanar. Görülmeyecek düşmanlar otta yanar. Atan kuvanar, elen kuvanar. Görülmeyecek düşmanlar otta yanar. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 hay bala. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 hay bala. Atana ait bundan bir yana üye versin kaybala. Ullu toya tayarlıklı güre versin vay bala. Atana ait bundan bir yana üye versin kaybala. Ullu toya tayarlıklı güre versin kaybala. Atan kuvanar, enen kuvanar. Görülmeyecek düşmanlar otta yanar. Atan kuvanar, enen kuvanar. Görülmeyecek düşmanlar otta yanar. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 toy bala. Geldi bala, yine bugün tay bala. Geldi bala, ay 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 toy bala. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 tay bala. Geldi bala, yine bugün toy bala. Geldi bala, ay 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 tay bala. Canıma azar beredi üzüp meyil iplerini. Ey raşka tadı ayta verip birevlerni geplerini. Canıma azar beredi üzüp meyil iplerini. Raşka tadı ayta verip birevlerni geplerini. Oynaşadı yürek bilen geldim ya öldüresi. Yok mu bize yürekteki sevgisini bildiresi. Oynaşadı yürek bilen geldim ya öldüresi. Yok mu bize yürekteki sevgisini bildiresi. Nurgeldi? Keling chaqiryapti. Mani qo'lim juvatda. O'zingiz qalay, dayanmasasiz, Asma. Osma. Barmang o'zingiz ham. Kurtdimi ya? Ay sen git başım. Salatçılarım köp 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 işleyivermedi. Hayır men oňa çin çin çykardyň mı? Çesnok. Ha, wow, Valla şok. Juwaýynda. Nimaga osmonga qaraysan? Videoga qarang. Şakir bilen ýykaň otur şeýle. Gyr bu ýerde tiliň işläp durdan turup Mazar. Qışqırıp bayıp bular Ýok, çaý diýseň, şurdan gyşyp, çaý gerek bu. Çaý diýseň, şu ýatan bilen alyp bar. Buna bunu aýrylyp duramyz. Diýe, agaýynlar. Ay valla. Non alacağım da. Nima sizlar? E, pomada qo'yibdi. Gapirsak, go'sht chiqaryapmiz deb. Ozroq samolda kachka nima bo'ladi? Ikki paket, ikki paket. Ikki paket ozroq ozroq samol chiqmayapti. Qachon zakozi ko'proq-da jitadan. Senda kashka. Bunday Chiqarmadi, shu Ha, bekorlar ham go'sht chiqaryapti mana. Pishirdi. Ovqatga olib bering. Hozir. Yaxshi aka. Qalay, o'zingiz sog'liq jez oling. Bular shu qo'y. Aka sog'liq o'zingiz masmisiz? Ha. Yaxshimi aka? Ay, shu ovqat bersak, Ovqat sizdan bir mon. Berilmasa biraz bo'ladi. Boyanga bormay bir yoqda magazindan qaytib qo'yma bosardim ichiga bir yoqqa inma. Ha? Jakym, jakym, jakym. Hele koyma hele. Baktın suyun kanı. Katta bir katta. Bir katta şularınıza yüzüge çıkan bir katta. Al al. Allah sağlık canım önce. Otur sesini Oturgan üniversitesinin çok toplumlar toya geçsin de. O ilk kaynağın yaş uzun umur yaptım. Sünnet toylarda, okul toylarda, erme toylarda, kelin toylarda şu hizmete gerek de. O Ama ben sünnet toyu nasip etsin. İnce bakın, şartından. Ruh etjek. Hoşa bat bolsun. Ama sag bol. Sag bol. Dogry dogry. Öyle. Halimi ne salamı kuşum. Xudoyga aytyapman, tinani saqlab, qasingda bo'lasiz deb. Bu yoqqa jibardim. Salom alaykum. Qarayman men, uyga qarayman. Nevaraga qarayman. Aytdim. Shuhrat! Gel başlayayım var. Yazmayın. Akşam var değil mi? Ha? Salonda mı? Bayrat. Ahmet, menga spichkamdan qog'oz olib ber. Videochi olsa aka jamg'i tog'aning nevarasi. İyi. Sen senin tanıyorsun ya. Ha? Su içerlerden de. Aytın oğlum da. Ay. Amin. Jiyanlarga to'y qilayotgan jiyanlarim nasib qilsa katta yigitlar bo'lib o'ynab o'sib yana to'y kelin to'ylarida ham nana to'ylarida ham kelishib eson omon bo'lishimizni aytib. Ay, buyla bularni qo'yaman. Shagir, pastki bormi? Pastki bormi? Endi bo'ldi ya, unaqa qilamizmi? O'g'atdan chechib olaveraymi? Sevaymi? Çay var mı? Rahmetullah. Bar bar bar. Jaňy ýaşlan durmayyn men elinde. Bu çaýyň qanday? Bar bar şonça men bendekeler boldy. Toyga bir tilek tilek gapiring chicha. Ne deyapti? Gapiring olsa gapiramiz. Sizdan o'tolmaymiz biz. Aytingizlar. Kaynim bilan kayinsingiz. Umri uzoq bo'lsin. Shu to'ylarni muvaffaq ko'rsatgan ekan. Nevara chevaralari kelin olib, nevara chevara qo'yib, umrlari uzoq bo'lib, qo'shiqlari bilan qo'sha qarib tursin. Bo'ladi. Eng yaxshi bo'ladi shu. Mana gapirgan. Ular shuncha bo'lsa. Opa. Hozir gapiraman men. Qanaqa gapirmaydi? Gapiringizlar rey. Men hali non deyapman. Aroq ichasizlar ya. Inilaringizga, singillaringizga. Inilarimdan, sing'illarimning bo'yi qilib joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Qo'shoqlarimdan qo'shqa qarisin, topqani to'y bo'lsin. Omon eson o'ynab kulib tursin bola chaqasi bilan. Og'ayni bilan. Bo'ldi. Hamma yaxshi so'zlar aytib jon sog'lik bo'lsin. Dunyamiz tinch bo'lsin. Qayinsinglim bilan xotiram bilan qo'sha qarisin. Baxtiyor bilan kelinam qo'sha qarisa, o'g'il qizlarning yuzini ko'rsin. To'ylar to'yga ulashsin, dasturxon hamisha to'yli sachoq bo'lsin, to'ylar ajratsin. Hamisha bir-birimizda ixtilof bilan to'ylarda yaxshi kunlarda xotlashtiraylik, to'ydan to'yga yetishmay yuraylik. To'ylarda charchab Yigitchi ham katta yigit. Endi olsa yotsin. Bizday yarim chalashgan. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana xoldam bilan xotiraning ham tapqan to'yga kelsin, qo'sha qarisin, Baxtiyor bilan Ruhiya kelin qo'sha qarisin. O'nib o'sayotgan bolalari ham to'yli bolalar ham nasib bo'lsa katta yigit bo'lib xalqimizga bir foydali yigitlar bo'lib chiqsin. Jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari butun bo'lsin, tapqan to'yga kelsin. Og'ayim, qarindosh hamma shularni yaxshi kunlarga kelib chotadi. Mamalar qara o'zidan umidi bor, bo'g'ishtiradi. Qo'shildi deb bizning mana kompaniya deb. Reis bilan bilan yursangiz bir gashtak kesildi. Hava, shuni o'zi bir rasta. Rais baba yamdan mana videoga ana qilaman. Narva ya o'zingiz aytasiz. Aytganing o'zi. Yoshlar bor. To'g'ri, ana kelyapti o'zi. Yoshlar turganlar. Aýtdyň özüňiz aýdyň. Aýtdyň. Ýany hem aýtdym. Ne aýtdyň muny o kelekli? Satyp alýapsyňyz. Videoga alýapsyňyz. Aýtdyň ise. Aýtdyň. Toýuňyz bar. Aýtdyň da ikowlaryňyz aýtgaňyz hem. Ýora koý. Aýtsak, mana nima bir Uyda katta to'y bo'layapti. Buni sabablari eki mana nevaralar bova sabablari mana bu yigitlar nima aqlli hushli bo'lsin agar hurmatli elning hurmatli odamlari bo'lib yetishsin o'qimishli bo'lsin va uylansin va armiyani qurtarsin hopni yaxshi farzand bo'lib yetishsinlar Ha, biz ham mana to'ylarga kelaylik uylanish to'yiga o'qish to'ylariga hammasiga biz ham qatnashmak muyassar etsin Va to'y to'yga ulashsin siz ham ayting Yo'q, ay, qayta qo'ydi. Ayting bir bilib aytsin. Ayt, ayting. Aýtdyň, aýtdyň reis. Bunday da. Soň soň gelersiz. Soň geliversin. Cizası yaşlı. Toylaşma. Piyala yemek gibi bir iki tane. Çöp ýerde. Bir öpdüm. Kaç kaç. Şöyle koyuyorsunuz, bir hukuk ne var? Şöyle pilav koyup. Var var var. Bir yıkır da var. Cizası koyup dedi. Bak bak. Sağlık olsun, dünyamız çocuk olsun. Buna kolay yapmayacak gitmese. Nasip olsa toy bilen jurda katta jirik olsun. Nasip olsa Hatırabay'ın neverası bağırtı olsun. Nasip olsa onlardan nima niyat olsa niyatlar yetsin. Baba deyğindan sırrı kullasın. Ben sağ olun. Toy toy toya ulaşamasın. Tamam, pilavsı şampanski mı? Ne bolu? Su, su, ona su, ona su. Ona ona. Kaysi? Ona sudan koyup koy beni. Manızdan. Şire kadar. Van piyala. Suyunuzdan? Ver bana bana. Fazla pilav. Ne? Şurba alıp geleyim mi o? Biz buraya biz de Sabır bana da gerek yok. Onu ver. Kendine çırpıp yol çıkarırsın. Bana gapir seni. Gapir. Men gapir, men gapiraman. Yo'q, seni. Gapla. Gapla, gapla. Mükemmel gaplar bo'lib. Çüberenin toyu yakan, Vatanımıza kerekli olan çiftler olup yetişin. Yine tasarımcıların baktılık olsun. Hem şu şöyle diyende koyduk bile. Sağlık olsun. Sağlıkla koşacak anlamız. Bu hazır onun magazinga жүрүп турду, ол патенти бар onun yoksa bir iğnesini tap. Magazin çıkıp durdu. Allah qaytarayın. Akşam saat 6-ga çaq çıkıp ondan sonra. Katta yetmesin de şu ülenden toylarda. Ey sağ olun. Yok kim bilsek şunu Bazardan iki Burada kurup para alın. Tamam. Şöyle de. Yetti kurup. Patlarız tamam. Unuldun mu? Unuldun mu? Reis baba aytadi. Ay jaňa aýtdym aý. Ä goýsaňyz aý, goýnaý. Sakaly bar ortasynda, gyzym bar o sakaly. Hiç many gaby onda hem Ha, Raisden hem köp bilersizlermi? Rais Mayda. Sağlık, şenlik olsun. Olsun. Ana. Yıllarımız özümüzдің ishlab niyatimizdan ham yatıraq adamlar. Hamisha uylarda to'y yotsin, tomosha bo'lib yotsin. Hamisha biz ham shularning uyida kelib o'tirib dam olishib, qiyam bo'lishib yotaylik. Shu qolgan nima o'sha nimasi yaxshilik bo'lsin. Odam boshliq bo'lib yurgan pulda gapirib gap kelaveradi. Ana, bilgilerden Gapla. Allah sağlığımız, orzularımız, mana bir turli topgan hamisha yana nima nasib bo'lsa bobolardan opalardan Al. Aldı aldı aldı. Vay vay vay. Hali borgan yo'qmi? Mayli oling'iz Sog'lig'i esanlik bo'lsin. Odamzod ko'p vaqtdan beri man orzu qiladi shu o'g'limga bir sunnat to'y bersa, bolasi bo'lsa nevarama bir to'y bersa, bilan bir shunday kunlarda jovonchilik bo'ldi deydi. Salqingina bo'lsin deydi. Shu aytganidek pagoda bo'ldi. Nasib bo'lsa mana shu yigitlarim kelajakda bizning xalqimizga bir kerakli o'qimishli yigit bo'lsin. Bobolariga, momalariga, enalariga, otalariga mehribon bo'lsin. Kelajakda yana ham qaytalasam, hech bo'lmaganda ham bo'lsa, bachalarni o'qitish bir muallim bo'lsin de. Barakalla. To'ylarimiz to'y qilasin, hozir urashib Tamam ben Aytan ulan sağlık selamatlık olsun, oyun olsun, yaşlılar, yaşlılar aytdı, buyaklarım yaşlılar aytdı. Qo'shilamız, Xalq akam uyda to'y bo'lsin. Mana shu nevarasi to'y berayotgan ekan, nevarasi bir katta yigit bo'lsin. Xalqimizga kerakli bir. Xudoga topganlar to'yga ketsin. Orzu mashg'ul bo'lsin shu uyda Tinchlik bo'lsin da. Biz aytamiz ham. Can sağlık olsun, anası yaxşı gaplar, meni qo'shilaman. Adraganing to'qini olsin, yigitlarim katta buyuk bo'lsin. Ko'chamizda to'y. Bravo. Xalq akam halol olam olay. Hepsi halol Xalq akam. Uraveringizlar. So'ng saqchi deb kelaversin. Bugun paketda be. Yosh yigitlarga kelaveradi, ketaveradi. Uka so'ng yana o'ynan nokut puanı böyle kalan. Ay o'yin kulki bo'lsin. O'yin kulki bo'lsin. Qobdan opam ko'rib biroz hali bitta duo qil desam ham nima deymiz? Yok bombanlar yarım. Bunları yok Bunda şuraya koyduk. Yo'q, men aytganim. O'qitmasin, yana o'qitishma. O'tiringlar. Yo'q, Venera tanqasi bermadi. Ichkari o'qiydi. Ha? Ishlang. Paketke salmany. Yaxşımız, rahmet, basma, salam Yaxşımız, basma. Tamam, salam kelin. Apa bey. Kattalarga nor yoqdan qo'yib Yo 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 apa. Meni şimdi sorasanız to'ysin so'ng so'raysiz. Ay, mana shu kiyintirib turibman bo'ldi. Anne qo'ygan yaxshimi? Boshqa Qizlar hammasi omonlikmi? Studentlar. Qarab, şakirlar ben ketgan yo'q edi, dushanbaga ketgan yo'q edi. Uylangan dağlar. Endi ben ağılda жүргәнігә 4 жыл бола ятыр. Ay, nimalardan olib Buna ochib qo'yib. Mana shani. Narsa qilib nima qilib turasiz, ha? Hammasi sizmi? Chicha mana o'zingizdan yaxshi Men lökkalikka quyib qo'yaman. Nima, izi yo'qmi? Hova, nima? Bordi, bordi qilishma. Katta katta piyolaga ichmadi. To'ldir, to'ldir. Ha, Didar, Didar. Didar. Ana qudag'ay, ana. Aytsin. Hozir akamnikida hamisha to'y bo'lsin, nasib bo'lsa to'yga kelib yuraylik. Mana bu nevaralarga to'y qilayotib nasib bo'lsa barini uylantiraylik, Nastirani kuyovga beraylik. Diplom juvayiq, ish qilib to'yga kelib yotaylik. Ha, nevaralar armiyaga ketsin, shularga ham qatnashib yurmak bizga ham muyassar qilsin. Morg'isi bormi? Olmay aydi. Chini bilan endi. An qudag'ay, kel. Mayliga Bugun man nevaramning uyida ham katta to'y tantana, bularning sababchisi ham man chevaralarim sunnat to'yi yaqin. Bularning otasi vafoli bo'lsin. Vatanimizga kelyapti o'g'il qizlar chetishini hammasi shularni baxt va quvvat enatasi ham hamisha shu yerda to'y yeb kelaylik. Angizlar azimat bo'lsin. Angizlar Angizlar. Rahmat, sog' Endi ayda bunaqa domla ham gapirib jo'natdi. Toy bilan man otam sapa deymiz. Sapag'am ketar, unga sapag'im. Ay, o'quvchilar qarashsin. Nasib bo'lsa, Baxtiyorning ular katta yigitlar bo'lsin. Ilge bir wepaly, bir ilsöýer jigitler bolup çyksyn. Nasip bolsa sizlerem agam bilen ekaňiz guwanyňyzlar şularga. Ýaşlaryň bagtyga çürüňizler, guwanyňyzlar. Şu kaltrak kylsaňyzlaram şular tapganlaryňyz şu toýga bolsun, şu nebere çörelerge bolsun. Agzybirlik bolsun, jan saglyk bolsun. Toýuň başlangyjy şu bolsun, nasip bolsa Keň çiçek Nasrahan gutaryp gelnen sen bular. Man Aygül Mansur Beyim kuş üşersin. Ay, bir yerde turamaz ana. Başka yerde Sözlerim amal varsın. Nasip bolsa Erkanlarım. Jany sag, ömri uzak, şu balalaryň bagtyna guwanyp, hoş şäkeri önüp ösüp, ugurdaşyp, nebere, çebere, goňşularyň bagtyna guwanyp, şa şu üstüne toýlap dursa. Hemmeleriňiziň aýtylgan ýagşy sözleriňize menem goşulam. Şu öýde hemişe toýhana bolsun. Nasip bolsa tapganlaryňyz toýa ketsin. Ýaşlar ullarynyň gyzlarynyň bagtyga guwansyn. Bir jigitlerem nasip bolsa watanymyzga iň bir kerekli jigitler bolup ýetişsin. Nasip bolsa toýlarda gatnaşyp tapganlaryňyz toýlara ketsin. Salam. Tak, kaşyk. Kaşık kaşık koysan taze tez. Tez kaşaklar. Tez kaşak. Çay qanday çay? Çay keladi. Alır hazır keladi. Yoshlar bo'ldir qani. So'rajin. Hov. Qiyishtirib Qiyib, qiyib. O'zim qilib qoldim. Assalomu alaykum. Hop, qolin. Çeyneklerde çay var mı hala? Qara, bizga piyola sen olib keldingmi? Ben ben hal harman. Hadi yaxshimi? Ey yomon emas. Harman işte. Shukr. Shukr. Farmon to'ydi. Rahmat. O'zamiz hayda kasalni birovni olmay. Yo'q. Tarelkani birovni. Asta toza qilib chiqarib. Ma, voy bir dakika. Yo'q. Salat, salat sotib olib keldim. Tarelka yapqildi, bo'lsa Tarelka yapqildi bu. Bu yoqlab kerak bo'ladi. Yo'q, kerak bo'lmaydi. Nimaga? Ha. O'zi ko'rmaydi, uzoqdan yaxshi ko'rinar ekan. Shuni yaxshi ko'rinadi. Qorin to'qqiz Bir gram tuz. Bir gram. Ha, mana bak. Dünyanın kaptası qazanlatsa qaynatsa bizga bizga. Leka qorbaqa yutqanday. Yeluvdan ber. Tuz kim var tuz? Hey, bir tabak şurpa. O'zimiz kampir ham aytmadim maynalardi. Kallik deb. Kallik deb. Nereye o'zimiz bula bula kallik. O'sha o'sha kunduzdan shular keladi. Ajoyib. Anladın Sağlık olsun. Yani tınçlık olsun. Nasipte toy milletden giden katı. Uzak bağlı devletmen olsun. Nasip olsa ciğenim koşağımına koşa kalsın. Uzak yaşasın, ölüm etsin. Baxtlan bağayın kardeşler kuvansın. Kaldıra gelme, apam bilen uzak yaşap koşa kalsın. Nasip olsa ballarının, yeveri çiverlerinin baxta kuvandırsın. Getir, bugün getir. Senin baxtdan qara bir bulut bo'lay, bir soya bo'lay, bir salqin. Otib borma. Bularning ostida o'tirmoq qiyin. Chang bo'lsa ular Alarga alarga. Betga qaramaga olma. Salqin yaxshi kun bo'ldi. Zo'r kun bo'ldi ekan, qani. Tilidan tovuq bo'ladi, bir soat. Tilini tovuq bo'ladi. Jizdanniki turamaydi. Tele ko'rib tele. Ye. Nima bo'lsa top. Bolani ham tur ekan. Bag'i, qo'shimay deb bersin. Kengizira pichoq, kengizira. Pichoq. Bir pichoq bilan olib qaytma. Ila podnosa. Bahadır. Juv olib berdim Patni ustidan bo'shatsak bo'ladi. Hozir og'ir endi cho'nglar. Hech piyollar cho'nglar qizlar. Beshinchi kundan kelaymi? Nechdan qaytding? Nima tanlab qo'yding? Aytın qabul aka, biz ham aytamiz uni nima? Ey. Yo'q, ay aytamiz. Jag'ay. Raisning gapi gap. Raisning gapi. Hozir raisning Bizda ham arinda bu qo'shiq bir vaqtlar. Yana u qara. Arindan nima? Bo'ldi, ichingda bir ichingda. Qorarog'idan olib keldi, qorarog'i. Ya kalla pochami bo'ldi? Kalla pochasi ham mol ichida. Kim aytasiz? Yo'q, aytib qo'y. Yo'q, aytishmadi. Video chiqarib turibmi? Hozir, hozir, unda hozir. Qo'ying ey. Besh. Qara bir bir kun kun ko'rsangiz ham Qabul aka, ayting aka. Man yaxshi yurashganimni xo'jaman, halqiramay, nimalarga to'xtashdan yaxshi bo'lsa, nevaralarım o'zi kerakli jigit bo'lsin, odam bilan qo'shagarsin, nevara chevarali suyib, hamsa topgan to'g'ri olsin. Oy, yasha. Hozir aka shop turib Alın biz ham gaplab yuraylik, nima? Yo'q, bu Hatırlamagan yeyeceğim hemşe to'yxona bizim nevaralarga to'y qilayotgan shu yigitlar ham Turkmaniston davlatimizga va xizmatkor yigitlar bo'lib chiqdi. Hamsha shu yerga kelsak to'yga deb kelaylik. Al. Alın endi. So'ng kelasa alsan yana par qilamiz. Al. Eysan xon, hamshang bilan deb qolibdi. Kim? Ha. Çağrı. Bize жеңил değil. Qalın qalsın, qar dedilar, qar. Kaçın hele. Tamam Ya ilk tamam. Bana da bana alasın. Bana el. Hala, hala. Qayerdan bugun xotin odam bo'lib bilib o'tiribdi ya bugun kampir bilmaydi bu jamoaga pul kerak unga yana qazisa qazib beradi 200 ming bo'ladi choy bu ahmoq Bunday tarafdan quysin demay. Mana burada falan çok Tam da bir 3 ay, 4 ay. Hepsi kılma, bir ay bir tuttu. Çağrıdan başlamadı. Ben barmayayım ben de. 2 yıl 4 ay yaptım ben bular endi. Hadi ona yakıtama bir var bir barmayayım ben. Barmayayım. Sürpriz. Ma bu kitap gapirgan dahshat. Va, Turkiston. Suyun gapir, kamera keldi, suyun gapir. Ora jon sog'lik bo'lsin, xona bo'lsin, baxtlar pul qo'yayotganlar, bu to'ydan nasib kerak, nevaralarim katta yetib bo'lsin-da. Nasib bo'lsa, armiyaga ichida kelin to'y, hamma shu qatnashtiraylik-da. Topgan to'yga ketsin. Mulayim mulayim Var işte bir ara kazı oynayıp Bir hazır. Çok hızlı getem oturuyor yine. Qaşlap keteymi? Nuru, ay şunak burada. Aa bulan yüzüge gel. Ama singa dep kuşadım. Şunam işten çıkarmam Murat'am babam, Çağrı'yam Cihan'ım. Aytın. Toyda, toyda. Kimde? Ona kaçamayacağız. Kayırda. Taparlar bana masum kadın, masum kabin. Yaxshi to'ydan yaxshi o'tkazaylik. Mana shu. Şunu da ayttim şimdi çağırıp aytım. Yok, bak, yok. Tamam. Bir gaplayman babası. Ha? Babası deb gaplayman go'shtning oltida. Aytdym şunday yhlas dep. Şuny soksam bolar ya. Kimge Reis babagama? O, wediaçyny o çagyryň. Akşam men apy özüm çagyryň. Ha, ötsün. Tava kaptırın. Tava kaptırın. Avay avay. Indamay tırıldayın. Indamay tırıl otur. Kollamasın reis. Toyuňyz gully bolsun. Tam kollamasın. Ey malades. Menga hokmana masaydı ya. Qaytarıp berin onda. Sen gel. Qaytarıp berin. Ha soğumuyor, soğumuyor qaytardı. Toý gully bolsun. Hemen. Tonlar hemme sarpaylar kılınır. Hop. Toýuň toýuna Endi ishmali bo'lamiz endi bir gazak ashmali. Böylesine doktor aytın ey. Bir ara buş beramışım, dolar Malı malı. Doktor hiç kaydan. Aldamagan ham, aldamaymiz ham. Tam zemlyaksız ama. Biz haklı çıktı. Endi to'ydan to'yamadi cheka. Ana o Paýgambymyzyň bir anekdoty bar. Kabul aka kıyma. Falan falan to'la aytgan deydi. Egar salmana aytgan. Sana paxta mana aytgan yana bir eki mana sap qo'yib mana Reis aytgan. Agar kuyoving o'tgan bo'lsa, Qabul, qabul aka. O qabul. Reis aytsin, doktor ham aytadi, doktor aytadi. O yo'q hozir Eshmomir rais aytadi. Qo'ying ham qo'ysangiz derdiraysiz. O'zingizniki yo pul to'lab? Qani? Raisga satib ham qo'ymadi. Ha, qiymaydi. Bundan bekor bo'lmaydi ekan. Men bildim buni. Yo'q, ko'rib bo'lgan. Dörlük qılsın. Ertədən bəri yaxşılar, yaxşı sözlər aytıb oturduq. Şunun həmməsi durmuşa geçsin. Asmanımız arası olsun, yurdumuz paraxat olsun. Xatıravaydın, məqamat olsun. Молодец. Toy bo'layotgan yigitlar ham elimizga, vatanimizga kerakli yigitlar olsun. Shunday babalarini hurmatlayotgan yigit bo'lsin. Mudamo shu yerda to'yda sog'liqda tursin. O yaşa. O bir yoqqa o u yoqqa. Yo'q, yo'q, продолжение bo'ladi-da. Doktor, Doktordan. Men quvvat ayting qani. Ayting doktor. Video kelsa keli yana keladi. Ayting qani. Ay sağlıqsan qoyun kulki mana ertadan beri yaxshi tilaklar bo'lyapti shular. Hosil bo'lsin. Altırak Huda'nın uyida ham to'yxona bo'lsin. Nevaralar baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa to'y bo'layotgan yigitlar ham elimizga xizmat qilayotgan katta yigitlar bo'lib yetishsin. Raisniki doktorligi yo'q deyman. Qobil siz noto'g'ri. Sizdan bekor bo'lmaydi ekan. Men bildim. Siz bilan do'stingizdan bo'ladi. Rais bobo. Ha, mayli. Hammasi normal. Buna mamasına söz Ay mama. Man ushlab. Qalan apamının xatirəsində iş olsun. Ularga Nasip bo'lsa iziga birdan vali bayram to'yi Endi buna mamasi. Sağaman yaxşı kesin. Muş gerek olarga. Toňkully bolsun suw. Hey çiçeğim gider. Endi to'ng'ay Gula qilib Aytın dua vereceğim. Ha? Hadi kesin de bir birinci. Ha, birinci kesin. Kesin akşam oturma. To'ni keldi ya to'ni. Doğrusu dava olmaydı. Sol sol qizig'i ham man meni qizig'i sol. Ketdimi hozir? Ketdi kelar. Sağlık salamatlık olsun doktor babam, to'yxona bo'lsin, dasturxon nasib bo'lsin. Dasturxonni yeniga bo'yog'iz olib boshlasin, nevaralarim nasib bo'lsa. Katta jigitlar bo'lsin. Bobolardan ham zo'r jigitlar bo'lsin. To'ylar to'y olish desin dey. Og'zak. Aytgan so'zlari Bo'lsin. Olay, bitta qarab o'tirmadi. O'tirmaskan. Ey. Qo'yib turma Alloh. Senin yaptığın hamma şeyin fitinal. Yaş qalsın. Tezden bize buradan kaldır. İyi kavgaza Kola kaldı. Ha, doğru sokmadım. Bol, sular çıkar. Bak, ulan. Bunlar çıkar. Olmaz. Hadi ettin mi? Dibidok. Çarşıya malı kaptırma yap. Hayır saklap kalayım sen. Niye? İçkileriniz yetmez. Положено. Benzinin kalın gaz ağırlık kancık mı? Yok, içkileriniz не положено. Koymaz Ha? Ana şu. Eyle kulancıkla bunu su bas. Çıkma kulağı. Otur. Otursun kulancık. Ara kanı kindir pomadır mı anlamadım. Gülüşme. Orpa geliyor. Endi yozma. Ha, bo'ladi iziga. Kelgandan keyin ketadi. Ambe. Bular ko'p jo'mata. Yo soy una chica. Ndkstudio.uzda premyera. Pariroy sanamlar aqlimni olsalar Armonlar dilimga g'uluf solsalar Oh desam ohlarim yetib borsalar O'shal yurakka ey o'shal yurakka Ishqing osmonida quzg'unlar uchsa Ismingni bahorlar guldan so'rasa Men emas sevgimni xayollar quchsa Bu jonim halakda, bu jon halakda Buzilib biz qilgan ahdu paymonlar Ko'nglimdan suv ichib o'sdi hijronlar Meni olib ketdi bu g'ulmonlar Osmonu falakka, osmon falakka Sen bosgan izlardan gulladi chaman Samolar qalbimdan izladi maskan Faqat og'ir bo'ldi o'zi suymagan O'sha yurakka ey, o'sha yurakka Pariroy sanamlar aqlim olsalar Armonlar dilimga g'uluf solsalar Oh desam ohlarim yetib borsalar O'sha yurakka ey, o'sha yurakka O'sha yurakka ey, o'sha yurakka Eng jozibali va hit qo'shiqlar faqat ndkstudio.uz portalida. ndkstudio.uz Ajab sirlar, ajab sirlar, ajab sirlar bormush subhi saboda. Umr aks etarmush oqar daryoda, oqar daryoda. Umid yulduzlari porlar samoda. Men baxtim topgayman qay dilraboda, ey, qay dilraboda. Bizning ham sevguvchi bordir dunyoda. Oshiqlar orzusi o'xshash bo'larmush, taqdir bir-biriga tutash bo'larmush. Oshiqlar orzusi o'xshash bo'larmush, taqdir bir-biriga tutash bo'larmush. Ko'ngillarda o'chmas otash bo'larmush, a'lo bo'lar emish. Ah. wafoda ey ahdu vafoda Bizning ham sevguvchi bordir dunyoda.